Ma'lum ölçäle sagdyn durmuş ýörelgeleriniň ýeşen tarapdary gahrman arkadamyň ýaýwanlanan giň öçürli özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyň ýolbaşlygynda ösünlikli amal aşylma netijesini ýurdumyň ilatynyň şolsana ýolbaşy düzümliň önürçilikli ýeşemekleri we oňoýla deňçelmekler bilen baglanşyk meseleler döwletimiziň üns merkezinde saklanýar. Ýurdumyň ministrlikleriniň we pudoklaýyn düzümleriniň şolsana döwürlen neşirlen ýolbaşlary Thomson häzirki günlerinde Hazarın ekologiýa taýdan arasy kenarynda bolup, deňçäş pursatlaryny peýda geçirýärler. Bu ýerde oňoýla deňçelmek we wagtyň gyzykly geçirmek üçin ähli zerur şertler bar. Gazetleň we jurnalyň ýolbaşlary saglygyny berkitmek üçin seýahatçylyk zowlugyna döredlen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, deňçäş pursatlaryny netijeli we oňoýly geçirmek ugruna döredlen giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident Medahemde gahrman arkadamda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Ýakymly howa gorşaw bolan kenarda deňçelmek adamlarda ruhy belentlik döredýär. Bolsa ýolbaşy düzümüň ähli wekillerini täze rahmet üstünliklerini belin sepkitleri ruhlanyrýar. Hazar deňsiniň kenaryna gurulan bu şäher hormatly prezidentimiň ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgelerini giňden ornaşdyrmakda, sportyň türlü görnüşleri bilen meşgulanmak giňden wagt etmekde görkezýän şahsy görelesiniň ähli halkylygyna eýi bolýanlygyny nowatda gezek ýüze çykardy. Dünýä syýahatçylygynyň berjin hökmüne ikrar edilen Abada milli syýahatçylyk zowlugynyň çäklerini gurulan durmuş maksatly desgalar, kaşaň mehmanhanalar, şowalyn merkezleri we seýilgäkler barbetu sazlaşyga emeli getirýär. Bu günjüň ýakymly howa gurşaw bolsa insan saglygyna berkidýär. Hazaryň kenaryny gök zowluklyň döredilmegi, bagy bolsalyň geriminiň giňeldilmegi, ýurdumyzda daş gurşawa aýawly garamak, amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek boýunça giň möçürli ýeşen amal aşyrýanynyň nowatdaky beýanydyr. Munyň özi adamlaryň beden taýdan saglygyny we ýeşenligine amatly täsir edýär. Şunyň bilen baglyqda Hazaryň kenaryny sportyň türlü görnüşleri bilen meşgulanmaň adamyň ruhyna hemde beden saglygyna täsiriniň ören uludygyny köp ýyllyň durmuş we lukmançylyk tejribesi suwd etdi. Şoň görä bu sebäpde deňçelýän ýolbaşlar düzümi gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň döredip beren şeýle ajaýyp mümkinçiliklerini hemde şertlerinden tüýsürekden hoşallyk bilen peýdalanyp, dowam edýän häzirki deňçgüllerini ýeşen we netijeli geçirýärler. Bu ýerde döwrebap sport toplumynyň hereket edýändigi, olarda sportyň türlü görnüşleri boýunça türgünleşikleri geçirmek, sport ýarşlaryny guramak üçin ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelýän zerur şertleň bardygyny bellemek ýakymly. Abada milli syýahatçylyk zowlugyny ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy insan saglygynyň öpçün edilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda saglyk we sport, ekologiýa, abadançylyk hemde durnukly ösüş bir bilen berk baglanşykly düşünjeler hökmüne kemale geldi. Jemgyýetde sagdyn we ýeşen durmuş daş gurşawa aýawly garamak ýörelgelerini potolandyrmak maksady bilen ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň tagallalary bilen ajaýyp başlangyçlar öňe sürilip, häzirki wagtda şol asly ýörelgeler hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýär. Şundan sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine möhüm ähmiýet berilýär.